Türkmenistanyny ilatyň el ýeterli wakalardan täze balyk alyp bilmegi we adatça goýun, sygyr, düýe we kuş etlerini ýykyn edýän adamlaryň arasynda balyk ýemek medeniýetini ösdürmek barada onlarça ýyl bäri edilýän tagarla ilatyň maliýe ýagdaýynyň ýylgyderli peselmegi bilen bir tarapdan goralyan balyklaryň hasken bir kanun aglanmagy, ikinji tarapdan geçmedik gymmat balyklaryň zivil çeleklerini taşlanmagy sebäpli garaşylýan netijeleri bermedige meňzeýär. Adatlyň redaksiýasyna gelip bolşan soňky maglumatlar bu daýaçylygyň täze ýyl bayramçylygynyň botagosyny has köp göze dürtülýänligini tasdikleýär. Asetra, ýagny bekre balygy döwlet tarapyndan goralýanlygyna garamazdan türkmenlaşda şu günler olal görülüp estilmedik derejelerde erkin satylýar diýip adatlygyň Balkan sewtine habarçy saýdýar. Onun sözlerine göre bekre balygy diňe bazarlarda däl, öýleri aýlanyp hem satylýar. Balyk aljak diýsen bolany, näçe diýsen, nira diýsen getirip berýärler diýip habarçynyň sözüni Türkmenbaş şäheriniň bir ýaşaýjysy hem tasdik etdi. Ýönel özüniň isleýän hem bolsa puluny balyga soğup bilmeýänligini, sebäbi aýlygynyň aýnamagy mümkinçilik bermeýänligini aýtdy. Adatlygyň habarçylary bekre balygynyň bir kanun aglanmagy we gaçak ýollar bilen satylmagy barada mundan öňki ýyllarda hem maglumat beripdiler. Ýönünni 3-4 ýyl mundan öňki şertlerden tapawutlykda balyk alýanlaryň öňkülerinden hem has azalýanlygy aýdylýar. Özüňiz bilýäňiz, ilatda kän pul ýok. Täze balygyň eti esasan guruply, ortadan has ýokary hasaplanýan maşgallaryň bayramçylyk saçaklaryny berýär diýip habarçy bellädi. Ýönel bayramçylyklardan öň guruply maşgallaryň hasabyny kazanç etmäge çalışýan işsiz adamlaryň öýdary ýaryşyp Kadar deňdiniň tebigatyny uly ýany ýetirýänliklerini, baý adamlaryň az bolmagynyň balygyň az tutulmagyny getirmeýänligini hem sözüne goşdy. Balyklar rekimsiz aglanýar. Türkmen kanunçylygy köplenç paraxorlugy esaslanan soň bu gymmat balygy arkaýyn aglayan adamlar kanun goraýjylary bilen öýdary dil tapyşmaly bolýar. Bir kanun iş edýänleriň kanun goraýjylary satyn almagy hiç kim üçin sir däl. İngerwedi bir kanun aglanýan balyklaryň diňe 20% çemeti sowda tekçelerini çykarylyp satylýar. Olaryň 80% golaý wagty geçip porsap başlanyny zivil çeleklerini taşlanýar diýip habarçy aýtdy. Wikipediýanyň maglumatlaryna görä, balygyň düýünden ýitip barýan görnüş hasaplanýan bekreler günorta günnogor Hazar deňdine we Amderýanyň hemme ýerini duş gelýär. Garawum derýasyny, onuň urundaky suw howdanlaryny Sargamyş kölüne geçýär. Hazar we Amderýa döwlet gorawhanalaryny goralýan bekre balyklaryny tutmak, gadagan we köpeltmek üçin olary emeli suwlarda ösdürip ýetişdirmek maslahat berilýär. Ikinji tarapdan hünärmenleriň köpüsiniň pikirine görä bekre balyklaryny gorap saklamagyň ýene bir uğry beýleki balyklary köpeltmek, bazarda balyk golçulugyny we ardançylygyny döretmek bilen bagly. Türkmen mediýasy ýurdun emeli suw howdanlaryny balykçylyk ösdürmek üçin uly işleriň alınıp barlýanlygyny habar berýär. Mysal üçin, Biznes Türkmenistan neşri may aýyny Elinwal Kozalyk Jemgyýetiniň Bäherden etrawynyň çägini 10 hektar meýdanyny alabalyk farel ýetişdirjek fermanyň gurulşygyny başlandygyny habar berdi. Emma ýurdun ykdysadyýatynyň şol sanyny balykçylyk puwdagynyň hem diňe bir adam tarapyndan dolandyrylmagy balyk önümçiligini hem böktäp gelýär. 1991-nji ýylyň oktýabryna döredilen Döwlet balykçylyk kozalygy 2018-nji ýylyň oktýabryna Senagat ministrligine biriktirildi we şu döwürde onuň ýolbaşçylary köplenç işlerini düýüpli kemçilik goýbermekde aýplanyp adyndan 11 gedek täzelendi. Her kilogramy 1000 manatdan satylýan bekre balygy Türkmenistanlaryň köpüsi üçin gaty gymmat hasaplanýar. Bekre çpiliniň 1 kilogramy 4000 Amerikan dollary meçberine ýa-da 100.000 manat meçberine bahalanýar. Tutulmagy gadagan edilen balygyň bahasy onuň ýitip ýok bolmak howpuny hasam güýçlendirýär we hökümetiň bu ýagdaýa göz ýummagy köp adamy gynanýar.
Sebäbi bu gidişde bekre geljek nesillere garma diýip adatlygyň habarçysy bilen anonimlik şertinde gurlaşan yerli hünärmen aýtdy. Adatlyk bilen gurlaşan Balkanly hünärmeniň sözlerine görä, balyklaryň oňluk gözli torlarda bekanun tutulmagy 30 ýyldan gowrak ýaşaýan bekreleriň has ýaş wagtlaryny helak bolmagyna getirýär.